Arka dağlı ak yollardan öňe can watan, garaşsyzlyk, bitaraplyk dünýä içire şan watan. Assalamu alaykum. Bir karar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşynda halkyň arka dağly zamana satly ajaýyp bilimizde ýaşaýan mehriban illeşler, edi tomaşaçylar. Biz siziň ähliňizden atlyhalar döwletli ojaklaryňyzyň awadan bolmagyny, çağajyklarymyzyň gülki sesleriniň her bir ojakda elmydam ýanglanmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Bizi parahat watanyna, gül diyarda ýaşadýan gahrman arkadamyzyň elmydama janynyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny gepleşigimiziň başynda arzulap, saz bilen söhbetli gepleşigimiziň täze sanyna tomaş etmäne çagyrýar. Saz bilen söhbetli gepleşigimiziň her ýerdeki sanyna mehriban illeşler yurdumuzda eýýän belli bolan bir näçe dehinli sadanlarymyz we halifa sadanlar, aýdymçylar we mumman medeniýet sunuwa diýişgärleriň dörejiligindäki täze sazlar bilen tanış etmek maksady bilen ýazga geçirilýär. Saz bilen söhbetli gepleşigimiziň şu ýerdeki sanynyň mihmanlary bilen biz sizi tanış edýäs. İlkinji tanış etmek isleýän sadanlarymyz Türkmenistanyň at gazanan artisti, Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň Milli Saz Guralları Orkestriniň ustad sadanlasy Dutar Saduralyna söhbet Anamradow gatnaşýar. Şeýle-de Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň Altynasır Estrada Orkestriniň ýokary derejeli sadanlasy skripka Saduralyna Meýlis Hydyrow gatnaşýar. Şeýle-de Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrliginiň Dokmaçylar Folklor Etnografiýa toporunyň sadanlasy klarnet Saduralyna Amanuly Rahimow gatnaşýar. Sadanlar gepleşigimizde ähliňizi hoş gördük diýäs. Mehriban illeşlerine ilkinji söhbetdeşimizem Dutar Saduralyny ustadlyk bilen ýerine ýetirýän Türkmenistanyň at gazanan artisti söhbet Anamradow bilen başlamaklygy makul bildik. Söhbet ilki bilen sizi ýene bir ýola gahrman arkadamyzyň belent ady bilen gutlaýar, şaher paý bilen gutlaýar. Mümkin bolsa gepleşigimiziň başynda ýürek buýsançlygyňyzy illeşlerimize ýetirseňiz. Gahrman arkadamynyň saýasynda bir ajaýyp döwürde ýaşaýar. Yüreklerimiz elbetde buýsançdan, begençden doly haýratynam näme saganlaryň medeniýet sunuwa diýişgärleriň bir kalby elmydam joşgunly bolýar. Gahrman arkadamyz her wagtda näme medeniýet sunuwa diýişgärleriň uly mümkinçilikler döredýär. Haýratynam milli sazymyzda, milli saz sunawymyzda bir haýratyn uly sarpa goýar. Halipa şäherlik ýolunda gahrman arkadamyz uly ýol açyp berdi. Bizim gahrman arkadamyň şeýle bize döredýän mümkinçilikleriniň peýdalanyp milli sunawymyzy gadymdan gelýän nusgasyny bir häzirki döwrümizde bir ýanglandyrmaga çalışýar. Gahrman arkadamyz ähli wagtda näme medeniýet sunuwa diýişgärlerine bir halipa bolup durýar da görelli bolup durýar bize. Gahrman arkadamyza tüýt ýürekden sag bolsun aýdýan Köp sağ ol söhbet. Arkadamyzyň parahatçylyk sady, dostluk, doganlyk sady diýen kitabynda şu Dutaryň ullukan ornu barada, giňden bir açyk görkezýär, belläp geçýär. Mümkin bolsa kitapdaky beýan edilen parahatçylyk sady barada aýdyp berseň. Gahrman arkadamynyň ajaýyp şeýle sunawat barada, saz barada, umumyň medeniýet barada şeýle bir ajaýyp eserler barda. Şol eserleriň birine ýankaýsynlar parahatçylyk sady, dostluk, doganlyk sady. Şoň içinde bir aýratyn bir belläp geçýän zady bar. Bizim milli sunawatymyz barada da, milli sunawatymyz, milli sazymyz, milli dutarymyz barada bir ajaýyp bir misal getirýär da kitabyň içinde. Şükür bagşy diýip bir gadymda bizim halipa bagşylarymyzyň biri bolup geçenler. Şol bagşyň şo sadandan şeýle edber sadanlarygy, şonuň öz sadyny ýa-ni parahatçylygy bir dostluk, doganlyga çagyryp, öz sady bilen şu dostlugy, doganlygy, parahatçylygy beýan edenligi, öz doganly şu parahatçylyk sadynyň üstü bilen halat edenligini, gahrman arkadamyň şeýle çeperçilik bilen belläp geçýän şol sadyny biz şol gahrman arkadamyň sözlerinden ruhlanyp bir täzeden görnüşde bir täzeden işledikde şol sady. Söhbet mümkin bolsa iýleşmemize, bizim ählimize de gaty-gyzykly bolardy. Deprek takular bilen bilelikde şu sady bir dutaryň owazyny estirip, şu taýda ýanglandyrmagyny haýyş edýär. Onda mehriban iýleşler saz bilen söhbet atly gepleşigimizde dutaryň owazy ýörýte siz üçin ýanglanýar.
Mehman iyileşler, eziz tomaşaçylar, saz bilen söhbet atly gepleşigimiz dowam edýär. Söhbet size köp sag bolsun diýär, ýerine ýetip beren ajaýyp sazyňyz üçin. Ne gepleşigimiziň dowamyna ýene-de siziň sazlaňyzda tomaşa edip iyileşmemiz bilen bilelikde gepleşigimiz bolsa dowam edýär. Skripkaçy ýigidimiz Altınasır Estrada Orkestriniň ýokary derejeli sazanasy Mejlis Hydyrow bilen söhbetdeşlik arkaly. Sözümün başynda gahrman arkadamyza köp sag bolsun maýdan. Arkadamyz biz ýaş sazanlara sunuwat üçin giň ýollar açyp berdi. Arkadamyzyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Köp sag bol Mejlis, hoş arzuwlaňa. Ene mehri, ene söýgüsi mukaddes duýgu diýip hasaplanylýar türkmençilikde. Enelerimize bagyşlanan, gelin gyzlarymyza bagyşlanan bir näçe sazlar we döredilen kompozitorlar tarabyndan sizin dörejiligiňizde ýerine ýetiren sazlaryňyzyň içinde şeýle sazlar barmy Mejlis? İlk işi saz çalmal bolsa, birinji öz enelerimize bagyşlap çalardym we öz ata watan Türkmenistana bagyşlap çalardym. Sebäbi ene bolan söýgü ol mukaddeslik, watana bolan söýgü ol çäksiz mukaddeslik. İkisem bir mukaddeslikden biri, şoň esasynda da çalýan sazlar, döredilýän eserler owadan bolup döreýär. Köp sag bol Mejlis. Ýerine ýetiren sazlaryň arasynda enelerimize bagyşlanan saz bar diýdiň. Mümkin bolsa iýleşlemede biziň ählimizde şol sazy ýerine ýetip bersen. Ol howaslan.
Melis köp sağ ol. Ýerine ýetberen ajaýyp sadyň üçin, ajaýyp owazyň üçin doğrudan eneler diýilende diýseň bir çuň manyly eserler gözeňe gelýär. Ýerine ýetiren sadyň dowamynda da bir näçe biziň enelerimiziň mehri, enelerimiziň söýgüsi gözeňe gelýär. Indi söhbetdeşligimizi tebigat barada dowam etdirsek, ine ýurdumyzda bahar fasly geldi. Tebigatyň sungat adamyna edýän täsiri barada gurrun bersen. Bizim tebigatymız iň ajaýyp, iň owadan tebigatlaryň biri. Sungat adamsa elmidama gözlegde bolýar we hemme zady tebigatdan biz nuska alyp ýaşaýas. Biz şu türkmen sährasyny, türkmen tebigatyny gördüğümizçe has, ýüregimiz joşýar, täze sazlar çalasyň gelýär. Hyjulanýan Türkmen nuskaw kompozitorlarymyzyň dörejiliginde de diýseň şi tebigat bilen baglanşykly, dürli pasyller bilen baglanşykly bir näçe eserler we atlaryna da geçdikne Türkmen sährasy, Nury Halmamedowyň döreden eseri, Derya, Elwan Güller, bir şeýlerde sanasaň bir näçe daglara bar, daglara. Sungat adamsy ilmidama tebigat bilen baglanşykly bolup durýar. Biziň arasynda howamyz bar, gözel tebigatymyz bar. Diýseň bir ilham çeşmesi bolup durýar da sungat adamsy üçin. Hawa dowlat dograýan menem şu gepleşige Daňatar Hydyrowyň Elwan Güller diýen sadyny getirdik. Mümkin bolsa illeşlemizde çap beräýli. Gaty gowalar Melis, ondan sizi sahnamyza çagyrýar. Saz bilen söhbetli gepleşigimizde Melis Hydyrow Elwan Güller diýen sadyny ýörýte siz üçin ýerine ýetirýär. Saz bilen söhbetli gepleşigimizde dowam edýär mehmanlar. Ýaş sadanalar, dostluk, doganlyk owazlaryny hem ýerine ýetirýär. Saz bilen söhbetli gepleşigimiziň şu ýerine bir dostluk, doganlyk owazyny skripka sadyralyny ýerine ýetirip berseňiz meýlis. Ol howaslan.
Yerine etbiren ajaýyp owazlaryň üçin, ajaýyp sazlaryň üçin meýlis köp sag bolsun aýdýas. Mundan meýlekde täze sazlaryň üstünde işläp, döwrewap sesler arkaly öz sunuwatyňyzy kämilleşdirmeňizi tüýsüregimizden arzu edýäs. Saz bilen söhbetli gepleşigimizi dowam edýäs mehriban illeşler. Ine gepleşigimizde gatnaşan sazanalaryň ýerine ýetirýän sazlary siziň göwnüňize ýaraýandyr diýip biz umyt edýäs. Indiki söhbetleşmede hem Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrliginiň Dokmaçylar folklor etnografiýa toparynyň sazanasy klarnet sazuralyny Amanoğlu Rahimov. Amanoğlu gepleşigimizde hoş gördük diýäs ýene bir gezek. Menem sözüň başynda gahrman arkadagymyza şu sungatda medeniýetde ähli şertleri döredip berýän üçin köp sag bolsun aýdýar. Dutaryň owazy diýen eseri bar. Nuri Halmamedowyň döreden şonu ýa ýakynda sen Türkmen owazy teleýaýlamynyň dörejlik topary bilen bilelikde şekile geçirdiň. Ählimiz bilelikde tomaşa etdik diýsen ýerine düşüpdir, gowy bolupdyr. Mümkin bolsa näme söhbetleşigimizi Nuri Halmamedowyň Dutaryň owazy diýen sazy bilen dowam etdirsek, şu sazy klarnet sazuralyna ýerine ýetirdiňiz şu barada aýdyp berseňiz. Hawa döwlet Dutaryň owazy diýen eseri Nur Halmamedow Türkmenistanyň halk bagçysy Mulla Täçmuradowa bagçylanan eser. Fortepianoda ýerine ýetirilen görnüşini ählimiz bilýär. Biziň halipalarymyzyň, professor molimlarimyzyň ýerine ýetirmegini eşitdik. Klarnet sazuralyna şu Dutaryň owazy diýen eserini ýerine ýetirmek näýle kyn düşdümi? Dutaryň owazy eseri şu fortepianoda ýerine ýetirilýändigini eşitdik. Dutaryň owazy eserini hasam maňa çalmak ýakymly boldy. Sebäbi milli ähengde çalmak hem-de öz milli sazyny çalmak buýsanyrýa. Şu sazda hakykatdan hem Dutaryň owazy duýulýar. Onu Amanoğlu mümkin bolsa gepleşigimizden şu pursatyny Dutaryň owazy diýen eserini iýleşdirmemiz üçin ýerine ýetirip berseňiz. Mümkin bolsa söhbet bilen bilerik ýerine ýetirip beräýil döwlet. Ulu howes bilen diňlädi.
Türkmenistan'ın at kazanan artisti Söhbet Anamradova şeýle-de Ustaz Sadanna Amangul Rahimova köp sag bolsun aýdýas. Indi gepleşigimizi dowam edýäs mehmanleşler, dostluk, dogonluk barada Amanguly klarnet saz uralyna şu dost dogonluga bagşlanyp bir näçe ýurdun sazlaryny ýerine ýetirýäňiz mümkin bolsa dostluk, dogonluk owazlaryny klarnet saz uralyna eşitirseňiz. Ol howasly. Yiğitler sizin ähliňize köp sag bolsun aýdýas. Gepleşigimiziň jemleýici pursatlaryna da gelip ýetdik. Studiýamyza gelip bir gow görüňleri etdirdiňiz, şeýle-de gow saatlar ýerine ýetirdiňiz. Mundan meýläkde saýlap alan hünäriňizi, ähliňize üstünlükleň ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Öý ojaklaryňyz, maşgalaňyz elmydama awadan bolsun, janyňyz sag bolsun, sunnet üstünlükler elmydama size ýar bolsun. Öňe diňe öňe biziň beýik şygarymyz, parahatçylyk ýoluny rüssemdir gül diýarymyz. Inançmak şuglasydyr, ol biziň ýürek nurumyz, sowulmazdyr. Bahar ýazyň jan watanym Türkmenistan. Mehman illeşler inişniň bilen saz bilen söhbetde gepleşigimiziň şu gezek sanyny geçirip oturýas. Biz siziň ähliňiziň ýene bir ýola janyňyzyň sag bolmagyny, işleriňizde rowaçlyk gazanmagyňyzy tüýsüregimizden arzu edýäs. Bize müskolyk mektep bolup duran, bize görelle bolup duran, biziň gahrman arkadamyda biz ýaşlar üçin döret beren ähli şertlerine ýene bir ýola tüýsüregimizden sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadamyzyň elmydama jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, ýurt bähwitli, beýik tutumly işleri elmydama rowajatyn.
Şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň şu gezek sany geçirip butarýar. Gepleşigimiziň jemleýici sazyny bolsa, milli ähengdäki bir näçe sazlardan ibarat bolan saz çemeni bilen jemlemekligi makul bildik. Gepleşigimiziň ýenek sanlaryna didarlaşýança hoş, sag bolun.